Türkmenistan'ın konstitusiýasyny ütgetmeleri we gosmaçyları girdimi hakyndaky konstitusiýon kanunynyň taslamasy taýýarlanyldy. Itaat kanunynyň hereket edýän 3-nji bölüminiň 3-nji babyny kämilleşdirmäge üns berildi. Taslamada Türkmenistanyň konstitusiýasynyň maddalarynyň jemi 25-sini ütgetme girdmek, bir maddasyny aýyrmak hemde 3 tane täze maddany gosmak teklip edilýär diýip TDH habar berýär. Täze döredilýän iki palataly parlament prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 29 ýanwarda geçirilen mejlisde aýtmagyna görä, Türkmenistanyň Milli Geňeşi diýilip atlandyrylýar. Onuň kanun çykarjy palatasy mejlis, wekilçilikli palatasy halk maslahaty diýilip atlandyrylýar. Döwlet baş tutany halk maslahatynyň agzalarynyň umumy sanynyň 56 adamdan ibaret bolmalydygyny, ýagny her welaýetden we Aşgabatdan gizlin ses bermek esasynda deň derejede 8 adamyň saýlanjakdygyny, prezident tarapyndan bolsa 8 adamyň bellenjekdigini aýtdy. Onuň pikiriçe halk maslahatynyň agzalygyny 30 ýaşy dolan ýokary bilimli, soňky 10 ýylyň dowamında ýurdun içinde hemişlik ýaşaýan raýat 5 möhlete saýlanyp we bellenip bilinir. Mejlisiň deputatlary önkümçöründe 125 adam 5 ýyllyk möhlet bilen saýlanar. Sol bir adamyň bir wada Milli Geňeşiň ýokarky we aşaky palatalarynyň agzasy bolmagy gadagan edilýär. Şeýle-de ýurdun prezidenti öz borçlaryny ýerine ýetirip bilmedik ýagdaýynda prezident saýlanýança onuň ygtyýarlyklary halk maslahatynyň başlygyna geçmeli we bu kady itaat kanunda öz beýanyny tapmaly diýip Berdimuhammedow aýtdy. Mejliste çykyş edenler delil getirmezden baş kanuny girdiljek ütgetmeleriň we gosmaçylaryň halk içinden gowşan teklipleri öwrenmek esasynda taýýarlanylýandygyny, Berdimuhammedowyň iki palataly parlament döretmek barada geçen tomusda eden teklibiniň jemgyýetde giň goldaw tapandygyny tekrarladylar. Emma muňa garamazdan synçylar baş kanunyň ýygy-ýygydan ütgedilmeginiň döwlet eýçiligindäki mediada nykdalşýaly adamyň hukuklaryny we azatlyklaryny, kanuny bähwitlerini goramagy däldi, bir adamyň we onuň ýakynlarynyň çäksiz hukmy rowanlygyny üpçün etmäge gönükdirilendigini aýdarlar.